paş eder seni. İçki sırın aytma, her bir namarda. Sırın iyile yayıp paş eder seni. Oğru kezzap bilen obodoş bolma. Malından ayırıp ağaç eder seni. Samsam adam bilen oturma, turma. Zınhar namart bilen sen söhbet kurma. Qadırdan dostundan yüzün öwürme. Barsaň depesine täç eder seni. Bir goç ýigit näzenine ýar bolsa, jemalyny bir görmäge zar bolsa, aralykda bir şumrakyp bar bolsa, ýagşy dostun bilen öç eder seni. Sopulur ýaňylyp aýtmaz senani. Seher tursan geçgey barça günäni. Aýtma bir gıýbat söz, etme zinany. Dowzahyň oduny duş eder seni. Magtym guly, iyile ýaýdyň nesihat. Zınhar yaman bilen bolmagul ülpet. Huda verse sağa datly bir perzent, garrygan çağında ýaş eder seni.